Dut Camry. Arassa ýagdaýda. 2.4 motor. Ýylam 2005. Boçka. Motorlar hemme zat radnoý. Salonam. Bahadam 11 müň dollar.